Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Irakly Kürtler Islam döwleti söwüşüji toparynyň azad etme uğrunda söwüşýän Sinjar şäherini we Iragyň Demirgazondaky beýleki giňişlikleri öz gözegçiliginde saklamaly diýip Irak Awtonom Kürdistan regionunyň lideri 3 awgustda aýtdy. Prezident Masud Barzaniň Sinjaryň Islam döwleti toparynyň gözegçiligine geçmeginiň ýyl dönümindeden bu çykyşy barada jekmejek maglumatlary kärdeşim tekrardan dinläli. Iragyň Awtonom Kürt regionunyň lideri 3 awgustda çykyş edip, Irakly Kürtler Islam döwleti atly topara garşy görüşüp, Sinjar şäheriniň we Demirady Gunwatar Iragyň beýleki regionlarynyň kontrollygyny öz ellerine almalydyrlar diýdi. Prezident Masud Barzani Sinjar şäheriniň Islam döwleti atly ýaragly toparyň gözegçiligine geçen gününiň ýyl dönümine çykyş edip, biz Sinjary gaýtadan Kürdistanyň gözegçiligine geçirmek üçin 1000den gowrak adamy pida etdik diýdi. Sinjaryň Islam döwleti atly toparyň gözegçiligine geçmegi bu şäherdäki Yezid dini adlygynyň 10 miňleçe agzatynyň daglyk regionlaryna gaçyp gitmegine sebäp bolupdy. Barzani men Kürt regional hökümetinden bu sebäpde ýörite administrasiýany döretmegi talap etdim we men Iragyň hökümetinden Sinjary velayet merkezi etmegi talap ederini diýip tekrarlady. Sinjar Iragyň Siriýa bilen terhediniň golayna ýerleşýär we bu şäher Iragyň Kürt adlygy tarapyndan kontrolly edilýän 3 vilayatyň ikrar edilen terhed çäkleriniň düzümine girmeýär. Emma muňa Ramazan 2014-nji ýylyň iýun aýynda Islam döwleti atly toparyň bu sebäpde eden ilkinji ul hüjümlerinde Iragyň federal armiýasy güýçden gaçyp bu şäherdäki pozisiýalaryny terk etdi. Şondan soň Kürt peşmerga güýçleri emelegilen bu boşlugy dolduryp bu şäherdäki territoriýalarynyň meýdanyny 40 götürme çenli giňeltdiler. Sinjaryň ýarpysy we onuň çetki territoriýalary heniz azat edilenok diýip Barzani Gunwatar Kürdistanyňky esasy şäher Dohukda eden çykyşyny aýtdy. Öýlerinden göçmäge mejbur edilen Yezidleriň aglabasy bu şäherde ýerleşýär. Barzani biz düşmanyň elinden öz territoriýalarymyzy azat edýänçäk we öýlerinden göçmäge mejbur edilen adamlaryň öýlerine dolanmagyny gadanýançak urşy besedip bilmersidi. Barzani Yezidlere garşy edilen ýowuz çäreler üçin Islam döwleti atly topardan aralmagy wada berdi. Yezidler ne Arap ne de musulman bolup, olaryň öz boluşly dini ynançlary bar. Islam döwleti atly topar Yezidleri köp hudaýlyga ynanýanlar we ýoldan çykanlar diýip hasaplaýar. Bu toparyň baswaly hüjümler döwründe Yezidleriň müňden gowragy öldürildi we ýesir alındy. Bu çäre Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan genotsidä amala aşyrmagy synanyşyk diýip häsiýetlendirildi we Islam döwleti atly ýaragly topara garşy Birleşen Ştatlaryň liderliginde howa hüjümleriniň başlamagyna esasy delil boldy. Biz bu jenaýaty amala aşyran adamlaryň iň soňkusyna çenli iýdirlarys. Islam döwleti atly toparyň müňlerçe söwüşçüsi uruş meýdanyny öldürildi. Emma bu olaryň eden jenaýatlary bilen deňeşdirilenine hiç tatdyr diýip Barzani belledi. Kürt regional hökümetiniň maglumatyna görä 1280 sany Yezid Islam döwleti atly toparyň hüjümlerini öldürilip 280 sanyny ýüzde bolan şertler sebäpli helak bolupdyr we 841 sanyny hem ýitirim bolupdyr. Şeýlede Yezidleriň 5800den gowragy Islam döwleti atly topar tarapyndan alınıp gaçyldy. Bu topar Yezidleriň gyýdlaryny we aýallaryny gul hökmünde ulanýar. Kürt regional hökümetiniň maglumatyna görä olaryň diňe 2000den gowragy ýesirlikden gaçmagy başarypdyr. Kärdeşim Sähranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Transowgan gaz geçirji proýektiniň şöýlüň dekabr aýynda durmuşa geçirilip başlanjakdygy resmi derejede oglan edildi. 1990-njy ýyllardan beri proýekt görnüşinde galýan Türkmenistany, Owganistany, Pakistany we Hindistany birleşdirjek umumy uzunlygy 1680 kilometrlik Türkmen-Owgan gaz geçirjisiniň tez wagtda gurulyp başlanjagy baradaky bu habar 3 awgustda Islamabadda Pakistanyň we Türkmenistanyň resmileriniň arasynda bolan duşuň ýygyny ma'lum edildi. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Şamerdan Guly Muradydan dinläli. Türkmenistanyň hökümet baş tutanyň neft gaz boýunça ornmasary Pakistanyň premier ministeri bilen duşuşdy. Türkmen resmiýeti top proýekti barada Pakistanyň resmiýetleri bilen gurulma etdi. Pakistan hökümetiniň ýaradan maglumatyna görä, premier minister Muhammad Nawaz Sharif top proýektiniň işine şu ýylyň dekabr aýynda başlanjakdygyny eglan edipdir.
Pakistan'ın halkynyň tezlikde türkmen gazy bilen üpjün ediljekdigine Premier Minister hoş habarlyk beripdir. Ýöne Awgan resmileri top proýektiniň taslamasy boýunça gepleşikleriň dekabr aýyna çeli netije berjekdigine şüpheli garaýar. Awganistanyň dagmagdanlary we Sanagat Ministerliginiň neft gaz adarasynyň başlygynyň wezipesini ýerine ýetirji Kutbetdin Kaýmynyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça Trans-Awgan gaz proýektiniň taslamasy barada heniz konsorsium döredilmändir. Konsorsiuma ýolbaşçy bellemek meselesi çözülmändir. Şo sebäpden Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň işi dekabr aýyna çeli başa barar diýip biz umyt etmeýäris. Top proýektine gatnaşan ýurtlaryň taslamada paýy hem heniz belli bolmandyr. Türkmenistanyň hança mukdarda gaz berip biljegem anyk edilmändir. Top proýekti barada ençe mil bäri gurun edilip gelýär. Bu proýektiň işiniň amala aşmak boýunça ýene garaşmaly bolar diýip Kaýmy aýdýar. از نظر ما تا آخر دسامبر شروع کار عملیش ممکن نظر نمیرسن به خاطر از اینکه خیلی مسائلش ماندن. Top proýektiniň işiniň başa barman gelmeginiň bir sebäbi Awganistanda barýan dartgyllyk bolup durýar. Kaýmynyň aýtmagyna görä, top proýektiniň howpsuzlygynyň üpjün edilmegine garantiýa ýokdur. Gaz turbalarynyň geçmeli ýerlerinde dartgyllyk dowam edýär. Pakistanda hem howpsuzlyk meselesi bilen bagly kynçylyk bar diýip ol aýtdy. مسائل امنیتی هنوز قدر نهایی نیست در بخش افغانستان و بخش پاکستان. مسائل حل شوند بعداً باز شروع کار عملی از طبیب باز گرفته خواهد. Şoňa garamazdan top proýektiniň ýolbaşçy komitetiniň nobatdaky 22-nji mejlisiniň Aşgabatda geçiriljekdigine hem Kaýmy belläp geçdi. Şonuň üçin Awgan wekiliýeti Türkmenistana sapar etdi. Top proýekti barada Aşgabat maslahatynda esasy meseleleri barada gurun edilýär diýip Awganistanyň dag magdanlary we Sanagat ministerliginiň resmisi aýdýar. فردا هم یک جلسه قرار است، جلسه 22 از هیئت رهبری در قشقاباد دایر شوند. Awganistanyň İçeri işler ministerligi top proýektiniň howpsuzlygynyň üpjün ediljekdigini öňe sürýär. Bu iri gaz geçirjisiniň howpsuzlygyny üpjün etmäge Awganistanda ýeterli güýjüň bardygyny aýdýar. Kabul Üniversitetiniň ykdysadyýat boýunça fakultetiniň mugallimi Seyfeddin Seyhunyň aýdyşyna garanda, eger top proýektiniň işine başlansa, Pakistan Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagy boýunça hyzmatdaşlyk eder. Çünki Pakistanyň energiýa zeruraty bar. Top proýekti diňe Awganistan we Pakistan üçin dälde regionda ýerleşen beýleki ýurtlar üçin hem behbetildir. Dünýä jamgyýetçiligi Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyny goldaýar diýip Seyhun aýtdy. پروژه تاپی آغاز شود یک امید خلق میکنه همکاری‌های منطقوی ایجاد میکنه پاکستان علاقه میگیره به همکاری منطقوی Top proýektiniň taslamasy Aziýa Ösüş bankynyň kömegi bilen öňalanyp barylýar. Eger top proýektiniň taslamasy amala aşsa, onuň tarandy tülegünden Awganistan ýylda 300 million dollar tuwereg pul gazanç eder diýip bilermenler aýdýar. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Merkezi Gaziýet Lukmançylyk idarasynyň öňünde uly nowatlar emele geldi. Bu adaty bolmadyk ýagdaýyň dürli ýaralary bilen keselhanalara ýüz tutýan raýatlary polisiýa işgärleriniň gatnaşmagynda derňewi çekmek boýunça täze düzgünler bilen baglydyk aýdylýar. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatyny dinläli. Şunu Türkmenistan Sağlyk Oruç we Derman Senaty Ministerliginiň Merkezi Gaziýet Lukmançylyk idarasynyň şaýatlanma bölüminde adatdakydan köp adamly nowatlaryň bolýandygyny bu idaranyň işgärleri aýdýarlar. Bu idaranyň işgärleriniň biri günne 20-30 adam nowaty durýar. Bu nowatlar beýle ýagdaý ýokdur diýip bu täzeleren ýagdaýdan gurrun açýar. Merkezi Gaziýet Lukmançylyk idarasynyň şaýatlanma bölüminiň goşudurnakdaky müşterileriniň köpelmegi täze ýerden düzgünlemegli.
etmeli. Endurlu şikayet alan adamlar keselhana yüz tutanlarında lukmanlar bu arada vakanın bolup geçen yerinin polisiya bölümünde hökman haber vermeli. Polisiya işgärleri olsa bu boyunça derine o işlerini geçirmeli. Polisiya işgärleri şikayet alan yere barıp vakanın bolan yerini görüp kaydyarlar. Adamın şikayet alan wagty onu şayet bolanlardan düşündürüş alınýar. Ahyrına bolsa şikayet alan adam jokorda alan merkezi Kadiyet Lukmançylyk Edarasının şayatlanma bölümünde medisina ekspertizasinden geçmeli. Şol ekspertiza esasında şikayet alınmanın tahkik sebäpleri anyklanýar. Polisiya işgärlerinin käýerler bu düzgünü guman edilen cinayetin üstüne açmak için edilen zerur iş hökmünde düşündürýärler. Merkezi Kadiyet Lukmançylyk Edarasının şayatlanma bölümünün Sowet döwründen galan hüttük jaýynda nowaty duran oňlar adamlaryň arasynda öýde, işte ýa-da başga yerlerde attanlykda şikayet alan adamlar köp. Olaryň arasynda öýde ýykylyp aýagyny, elini ýitiratlar çümdürenler hem bar. Özüni bakar dip tanıdan iyileşmez, öy işi bilen meşgul olup gören bakari ayna gıyçağına bastılar. Keselhana varan bakari polisiya işgärleri sonra edip ayna gıyçağı çümen bakali mu şayet bolan maşgaly agalarından düşündürüş alptarlar. Onun ayağına çümen ayna gıyçağı olsa aslın işte delil hökmüne ulanıptar. Beýle kıvır denanyň bolsa ayağı gaňyrlypdyr. Ol polisiya işgärlerini özüni hiç kimin gurmandygyny hem de bu betbaşçylyň attanlykda bolandygyny suwd etmeli bolupdyr. Hatda öý işini edip ýörke birini gypçyndyran ýaş gelin hem merkezi Kadiyet Lukmançylyk Edarasının şayatlanma bölümünün jaýyna nowatyna garaşyp durdy. Bu ýerdäki adamlaryň ählisi hem tädügün sebäpli polisiýanyň derme işlerine gatnaşyp birnäçe günlerini harçlamaly bolýarlar. Bahar aýtmana olýan 4 gün bäri aýagyny ayna gıyçanyň attanykda çümendigini suwd edýär. Ilki başda ol polisiýa bölümine baryp düşündürüş beripdir. Soň polisiýa işgärleri onuň öýüne baryp wakanyň bolan ýerini barlapdyrlar. Soň ertesi maşgaly agalaryndan düşündürüş alpdyrlar. Ahyrynda bolsa merkezi Kadiyet Lukmançylyk Edarasının şayatlanma bölümünden medisina ekspertizasinden geçmäge gelipdir. Men bilmeýänden şu ýere ikinji ýelek gelýärin. Öňgelenimden o otum ýetmäni aýtdym diýip Bahar gurrun berýär. Baharyň aýdyşy ýaly merkezi Kadiyet Lukmançylyk Edarasının şayatlanma bölümündäki nowat hayal edýär. Bir adam käwat ýarym saat, käwat bolsa 1 sagatlap barlap bilýärler. Şol sebäpden bu edara 2-3 ýere gatnap ýörenlerim bar. Bundan başga da Sowet döwründe gurulan bu edaranyň jaýynyň goşadyrnakdaky müşterileriniň garaşýan koridorunda ne kondisioner bar, ne de ýeterlik sanly oturuşlar. Gepin gysgasy betbaşçylyğa uçrap şikayet alan adamlar ağından 2-3 günlük polisiýanyň derme işlerine gatnaşyp öz gymmatly wagtlaryny bu işe sarp etmeli bolýarlar. Şol bir wagtda tädügüniň gizmegi bardy, resmi mediada habar berilmeýär. Resmilerin bu barada düşündürüşlerini hem alyp bolmaýar. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozalýan meseleler barada öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Azathabar.com web saýtymyzda tesvir ýazyň ýa-da Moskwadaky goşmak belgisi 7-926 236 04 55 telefon nomerimize SMS ýollaň ýa jaň ediň. Elektron poçtamyzyň adresi hat email belgisi azatradio.org. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Mary welaýatynyň ýaşaýjysy özüniň otla biletleriň gyçylygyndan kösenýänligini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Mary welaýatynyň Taxtabazar etrafyndan kümüş biletleriň satywda bolan ýagdaýynda da uly nowatlaryň döreýänligini aýdýar. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Taxtabazarın etraf merkezi bilen ýa-da demir ýol wagdarynyň arasy 30 kilometr owrak diýilýär. Indi şu bilet almakda näle kynçylyklar dörýär ýaşaýjylardan. Mysal üçin Aşgabatga gitmeli bolýandyr, Mara gitmeli bolýandyr, uzak aralyklara bilet aljak bolsaň demir ýol wagdarynyň näle gatnaýarlar. Ýerlen oglan gyzyň iýber almaly bolýar. Sen ol poýy wagtyna baranda bilet galmaýar taýda. Şoň üçin hem bir gidip baryp min gidaýmal derene bir küçük gatnamaly bolýar. Taqslyk awtoda gawatlak ýerdene awtoda işgärler üçin bir gitdi, oňa ýetişip bolmaýar. Ýetişýärde şoňa ýerle turup 4-5 turup ýetişip gitmeli bolýar. Demir ýol wagdary bilen etraf merkezi aralykda gatnaýan awtolor nähile raspisany bilen gatnaýar. Şol poýuz baran wagty Taxtabazara, soňam Guşgudan Taxtabazara gelen wagty bolýar. Şoň bilen gaýtmaly bolýar, bilet aljak bolsaň, bolmasam öýlen 2 tak awtoda menseň bilet burulmaz onun ýok. Şol baraýanyňyzda ýa-da demir ýol wagdarynyň kassasy hemiş açyk bolýarmy?
Gündüzün. Yok poýdy wagtyra gaçyp bolýar. Onu bilet almak üçin barça goňumşy poýdyň geçýän wagtynda awatlap barman. O erden atça, öýlen atça, onu poýdy baran wagt atça, aňardan gelen wagt atça. Taxtabazyr stansiýasyna. O geljek töwre bir saat atça. O Serhetabatdan Aşgabatda gaýdan wagt Taxtabazyr stansiýasynda bir saatlap atçalar. Bilet bolsalar bolmasda bilesiz. Ýa-ni owalardan ýa etrap merkezinden Taxtabazyryň demir ýol wagtlaryna gidip bilet alçak bolsaň, oňa taxtaly gitmeli bolsak bolsaň, nähilek näçe düşýär taxtasynyň ýolnary? Bärik 3 manat, 4 manat, ýani ýygyň öňünde 3-4 manat. O şu bilet soramak üçin, almak üçin şonu aýdýat kalmaly bolýar. Bilet tapylmadyk ýagdaýynda nähilek ýola çykýaňyz, nähilek minýäňiz? Ýa ýoldan galýaňyzmy? Men edil özüme ýoldan galaýan. Ýola çykyp bilmeýän. Ona bilet tapan wagty gaýdaýmasam men ýola yaramaýan. Eger bir gysgaly bolan ýagdaýynda nähilek bir deruretiň düşüp bir Aşgabatda ýa-mara gitmeli boldy. Maranda takslyk aýsaň bolýar. Takslar gatnap dur, Taxtabazyra barsaň, Taxtabazyrdan taksy gitmeli bolýar mara Aşgabatda. Taxtabazyr Aşgabat aralygy mysal üçin palaskart wagonyň biletiniň narxy näçe? Koydum plaskartyna minsen 14 manat bolýar. Biletiniň narxy 14 manat bolýar. Eger biletsiz münaýan ýagdaýynda näçe toralýar? Bilediň ýok wagt gaýdaňda pravotning näçe berdi bermeli bolýar. Mysal üçin 30-40 manat alýarlar plaskarta. Bu awalary menen wagtyňyz oturup gitýän ýolagçy köp bolýan biletsiz adamlara köp düşýän. Hawa bolýar. Zalynda oturmaly bolýar. Gabat gelýän. Gece de şonda oturup gaýtmalylar. Horçuluk. Yerde zatda ýany ýolagçylaryň aralyklarynda ýatýarlara düşýän. Hawa düşýän hawa aralarynda ýatýarlar amma. Hawa ýagaşanda. Indi bir ilat köpçüligin üýüşüne bir Taxtabazyr bir çetrek ýerde. Şunu bir demir ýol ministrligine da arz edilen okmy? Ýok, bilen tek arz edemzok. Belki dursalar. Belki onu muňra aýdyrlar. Häzirlikçe şol kösenmeli bolýar. Taşam bolsa gitmeli. Bir kede gitmeli bolsa gitmeli bolýar, gatnamaly bolýar, pul çykaryp, azap çekip, poýda kösenmen gaýtjak bolsaň, şeýle işetilip dert edilmeli bolýar. Başga işin goýmaly bolýar. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň Mary vilayatynyň ýaşaýjysy Kümüş bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Balkan vilayatynda $1 milyon möçberinde pul harj edilip gurulan täze kitapxana köplenç boş durýar. Muňa näme sebäp bolýar? Asly Balkanly ýazajy Murat Bugaýew munyň sebäbini bu ýerde kitapxananyň kitap fondunyň garyplygynda görýär. Kärdeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada siz Balkanawat şäheriniň kitapxanasyna aýlandyňyz. Kitapxanada okuyjylar badymy, ýagny bu kitapxana okuyjylaryň gatnaşygy nähili? Kitapxana okuyjylar juda az gelýärler, de bir belli bölege ol ýaşlar, elektron fondda kitaplardan ýene gaýrdan bir öňe kitap ödülmeýärler, okumaga däl. Ýöne şeýlelerle kitapxana men edil şuň baran wagtym okumaga gelen kitapxana hyzmatyny peýdalanmaga gelen hany ona ýeten okdy. Amanrada kitapxana barýan okuyjylaryň sanynyň şeýle az bolmagynyň sebäbi näme? Ýagny muň sebäbi şu kitapxananyň kitap fondunyň garyplygy bilen baglanşykly bolup bilermi ýa-da şu kitapxanadaky kitaplaryň okuyjylaryň ünsüni çekmeýänle bilen baglanşykly bolup bilermi? Umuman siziň pikiriňizçe muň sebäbi näme? Sebäp kitapxanada okuyjylaryň özüň istegi kanagatlandyryjy eserler ýa-da ilmi populär eserler şol juda ýetmezçilik edýär. Olaryň fonunda az bar bolaýanlarda buna da sebäp bolýan ýene-de bir giden sebäpler bar. Olaryň bilen Türkmenistanyň 20-nji asyrdyň dowamyny 5 ýerek elitli sarşyldy. Soňky 20 ýyl mekteplerde bilim alan ýaş nefil, olaryň ýaş ýa 40 ýaş olaýlap barýardylar. Öňkü kirillitsa alfabetini elitliğini bilen oklar diye Latin grafikasyny okap bilýärler. Türkmenistanyň bolsa bir wagt Türkmen edebiýatyny ulu meşhurlyk getirilen kitaplar aýdaly kirillitsadan Latin grafikasyna getirilip täzeleşdirilmedi. Ýene de bir sebäpden bilen Türkmenistanyň
soňky 20 ýylda edebiyat proses, edebiyat umuman durmuşdan zorluk bilen kafalyp çykaryldy. Şu edebiyat ornuna siyasi mahabat, siyasi reklama, döwlet siyasatyny göterýän yaranjan edebiyat kemale geldi. Ine şolaram köp muktada olmasa nesir aýratyn kitap görüşünde nesir edebiyat ýöne şol kitaplaryň haridary ýok. Sebäbi okuyjylara ýyl özüniň özen ruhy islerini kanatlandyrar, ýani käbil eserler gerek. Şol eserler elbetde tutgun edebiýatyny ýok diýip bolmaz, ýöne okuyjylara ýetirilen ok. Olaryň asarlar garapanyňda beýleki depresi mahabatçy goşadyrny sünnäti ýazgylaryň eserleriniň haridary ýok. Ine şu başda bir näse görüp kitapxana bilen okuyjylar gany döwrlükli derejede juda. Amanrada bu ýagdaý öňüm, ýagny mundan öňki ýyllarda da şeýledimi ýa-da soňky ýyllarda duş gelýän bir tejribemi? Soňky 15-20 ýylyň tejribesi özüm gitdiňse ganyňaýan gitdiňse şoň köprüýän tejribe. Öňki ýyllarda ägerkiýär vilayet kitapxanalarynyň ýa-da bolmasa şäher kitapxanalarynyň okuyjysynyň gany juda köp bolýardy. Hatda şol kitapxanada aýdalyr meşhur eserleriň eksperimentler bar bolsa, şoňa bolsa durýardylar. Plan okatyn ketdi bolsa, men okuma azatlaryny başladyma bermediler. Onuň gany berse şu döwürde ine kitapxananyň özünde oturup okumak belli hem öňe arp gitmäge mümkinçilik bardy. Tejribeler ağırly ýok diýenler häzir köp berdi. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýa-da Jamal Murat Bugaýew bilen balkondan telefon arkaly geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, siz Türkmenistanyň kitapxanalaryna baryp gördüňizmi? Siz nähili pikirde? Bu sowalymyza Facebook sahypamyza şeýle tesbirler gelipdir. Jahan her ýerde kitap okasyn ýaşçagylar, her parkyň öňünde bolsun kitapçy diýip ýazýar. Dildar maňa da ören gyzykly, men daha şowda kitapxananyň açylanlygyny eşitdim. Ol ýerde haýsy kitaplaryň, haýsy ýazyjylaryň eserleriniň bardygy gyzyklandyrýar diýip orsça ýazan tesbirinde aýdýar. Gül ýüzli türkmen gyýda bilen tesbir ýazan okujymyz kitap kan okayan ýok diýip ýazýar. Adamat Hojakow bolsa bu zamanda işiň ýok wagty bolmady, okumaga soňky sapar okudum diýip öz tesbirinde ýazypdyr. Kontakty sosial ulgamyna gelen tesbirde Mişa bilen ýazan okujymyz 10 ýyl zordan okudyk. Kitap okuyan bamy häzirki döwürde kitap okap ýol alyp bolanok, biz kitap okasak maşgalany kim bakmaly diýen sowaly orta atýar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmekleseňiz azathabar.com web saytymyzda, şeýle-de Facebook hem Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzda tesbir ýazyň. Telefon arkaly habarlaşmak ýa SMS ýazmak isleseňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimiz goşmak belgisi 7-926 236 04 55, e-mailimiz email belgisi azatradio.org. Azatlyk radiosy siziň hatlaryňyza, jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günki sanyny jemleýär. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Nege hanan gözüm düştü, levin bilen dişlerime. Yüreğirdim yürek coştu, nedinini ödül tilvat edip başlarıma. Yüreğirdim yürek coştu, nedinini ödül tilvat edip başlarıma. Başlarıma, başlarıma.